Assalamu alaikum Türkmenistanlar. Assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Men Hıdırov Kahamrat, Türkmenistan Demokratik Sayılın Kur'anı. Aziz adamlı Türkmenistanlar, qadırlı yurttaşlar. Soňky wagtda internet üstünden bir topar maglumat geliyor, bir topar nädogry informasiýalar geliyor. Şo gengeş barada, yazıklı döreden gengeş barada, demokratik gengeşin başlan adını ýadyny saklap bilemem. Men o taydan bir ünsüm çeken soň, bir zat ünsüm çeksem, o tay nemetmen, ýadyny saklamayan. Hem şu devletin nädip gurnanlary gurulan barada nädogry informasiýa geliyor internetin boýunça. Şoň üçin men şo barada beýan etme borçlu boldum özüme. Soňky wagtda bolan zatlara. Şoň üçin men şunu çykyşym edip otyň. Birinciden hem doğru men şu Demokratik Sayuzyny başta agzasy boldum. Ýöne şo taýda Birleşik diýmen gengeşi diýen söz geçen soň men o taýda bara göwnüm galdy. Sebäp gengeş diýen zat hiç kime borçlu etmeýär. Hiç kim jogapkärçilik goýup bilmeýär. A birleşik diýsen hemme azalar özüne jogapkärçilik çekýär, almaly bolýar da. Şo taýda. Şoň üçin biz şo zatlaryny nebeden soň men göwnüm galyp, men şo taýda barasym gelmedi. Men Murat Gylyjewçi Gurbanow aýtdym, men şoda barasym gelen bagyşla, men o taýda göwnüm galyp diýdim da. Ýöne bir neme ýygnanda baryp aýdaryn, men bagyşlaň, men indi barjak däl. Şöyle ýagdaý diýip çykyp hoşlaşyp gaýdaryn diýdim. Ýöne şondan soň men habarymy malamak, zadym ýok, sebäp ünsüm beremak, neme her hili höwüsüm galyp da. Ýöne maňa şöyle maglumat geldi, meni kowupdyrla diýip. Şo taýda. Meni kowupdyrla diýip, men aýtdym, goý boş beriň diýdim. Hiç kowan adam ýok. Ýok diýdi, seni kowdular diýdi. Bolýa diýdim. Kowan bolsa men şo Murat Gurbanow, Murat Gylyjewçi, men göni sorak berdim biziň ýygnamyzda. Şöyle zat boldumy diýip. Ýok, beýle zat bolanak, mene habarym ýok diýdi. Ýöne maňa şo derleme üçin bir gün ver, bir ýarym gün. Men hemme zatlary taparyn, bilen şo zatlary. Dogry, şo bir ýarym üçinde, bir ýarym günüň içinde maňa Murat Gylyjewçiniň Allah Murat Rahim arasyna zoom geçirdik. Biz hemme zaty düşünüşdik. Bu zatlar boýunça. Olur, sağ olsun. Bütün Demokratik Sayuzyň azalary, şo Allah Murat Rahim, şo neme liderleriň lideri, Gajinson Soýedyň başlygy, osoň ýazyjymyz Şweýçadan, osoň Türkmenistan Halk Hereketiň ýaşlaryň predstavitelleri bar, Tursultan Duran nemesini. Kim unutdum men? Ya şolar bar. Şolar çykyp Murat Gurbanow press release etdi. Şo taýda Allah Murat Rahim düşündirdi hemme zatlar. Açyk. Hemme zat bolan wakalary. Şo taýda meni kowmadyny. Olar normal, şo zatlar nemetdi. Beýle galasawaýan zat bolmady. Biz düşünüşdik. Şo zatlarym şu liderinden başlap, şu malajoryň, ýaşlaryň gurumlaryň wekillerim tasdiklady. Bu sağ bolsun, bu Murat Gylyjewçiň awry. Men düşündüm, DWT-niň liderine uly hormaty bar, şoň üçin bula çykdy. Şo zatlar aýtdy. Sağ bolsun, menden hem nemeden bir hili näme diýen, nädor zadym aýdym bolsam, geçiň menden günäm. Menem sizden nemede razı hemmäňizden. Indi DWT barada gurrun edeýli. DWT baradan gurrun edende siz bilip otyrsyňyz 2019-njy ýyl döwürde kim bardy şo prostranstwada? Maksat Saparmuratov bardy. Şo döwürde könelerini men hasap edemek. Täze çykany Maksat Saparmuratov bardy. Rojan Gylyjew men. Şo taýda. Soň bir salym wagtda LDP'ň başlygy çykdy. Liberal Demokratik Parti Türkmenistan. Şoň başlygy çykdy bir gezek. Boldy, başga hiç kim ýokdy. Şo Stambuла baran soň çemen örez bir biziň arkamyzdan çykdy. Şo taýda awry gazanyp başlady. Şondan soň bir-birimiz oturup paýyş söz atmakdan başga zat bir-birimiz günäkarlardan başga zat edip oturmadyk. Häzirim şolar şo şey diýip otyrlar, ýa käbirleri. Hemmesini aýdyp bilemok.
Şo zatlar edi o şey. Şonda men bir hili özümü bir tiskindim da näme diýen bir özüm bir hili nime boldum da. O zaman men bir başga ýurdun politsigi var, şoňa bilen jaňlaşdym. Salamlaşdyk, bir-birimiz tanışdyk zaten. Şöyle ýagdaýlar boldy, näme etdiň, şöyle boldy. Men bu zamknuty krugdan bu nemede çykyp bilemak dedim. Bir-birimizi nemede günäler otyrys, şüphelenip otyrys. Ýöne Türkmenistanyň garşysyna urşup oturamzak diýip otyrys da, şu prezidentiň garşysyna çykyp diýip. Şonda şu maňa maslahat de, sen diýdi partiýa ýa bir hereket düz diýdi. Bu diýdim jogapkärçilik. Sen gorkma diýdi. Men adam ýok diýdim şo döwürde arkamda şöyle. Men patpişçiklarym bar diýdim da. Şu men nime? Patpişçiklaryň sen adamyň diýdi. Dawa çykyp gürläp neme ber diýdi. Şonda diýdi. Men tanışym bat Türkmenistan tanıştyraýyn diýdi. Şeýle Murat Kılıçdarow bilen bahana bilen tanışdyk. Şeýle Murat Kılıçdarow bilen tanışyp o döwür Murat Kılıçdarow şu howpsuzlyk firmalary da biznesinde awraý güýçlidi. Häzir hem şoň uğrunda işläp berdi. Ýöne siýasatda ýokdy. Şo döwürde biz tanışdyk, zaýatdyk, aýtdyk, dawa siýasatda gatnaşsam, bole nemetdik, men priнимать edici şeýle etdik. Şeýdip biz gurnap başladyk DVT-ni. Dogry DVT-ni gurnap başladyk başyndan. Men nemämden akkaunty YouTube'dan çykyp başlady men nemem akkauntumdan. Ozan biz Instagram'da etdik, Türkmen halkyny açdyk. Şeýdip ýoş adamlar ýygnap başladyk. Şu birinji bizim men nemämden çykdy. Şo taýda ozan biz adamlar ýygnap admin nemetdik, düzdük. Ýöne men şo taýda başynda aýtdym. Murat Kılıçdarow, men lider keselim ýok. Lider bolasym geldi. Sen birinji bolýan diýdim. Men sana kömekçi bolýan diýdim. Sen näme üçin diýip sorady. Sen men ýagdaýym ýok diýdim. Men diýdim sağlık ýagdaýym. Medistin sağlık ýagdaýym ýok da. Ene koronavirus bolup nemetdim, olam neme sağlık ýagym pes etdi. Men diýip näçe ýaşaýyny bilemek, şu nýerinçi dedim bilenek. Nýer taýyny bozasym bilenek diýip şeýip aýtdym. Bolýa diýdi. Ýöne diýdi, bizde häzir taktikany ulanaýly. Menem aýt şu taktikany neme dip goldadım. Taktikany ol şu Fransada jolta jiletka diýip aýdýarlar da. O taý liderleri görkezmäli. Strategiýa da şu taktika strategiýa. Liderler bardy gurrun etmäli diýdi. Menem aýtdym, men sana şu zatı goldaýan diýdim. Seba Gongkongda da şöyle ýagdaý boldy. Olaryň hereketini hiç kim liderlerini tap bilmediler diýdi. Şöyle o şu arada her videolarım vardır Murat Kılıçdarow için. Meňem videom bardır. Lider hemmemiz lider diýip aýdýardyk şu döwürde. Doğrusun doğru aýtmaly. Olsa biz ofitsial registrasiýa etdik. Murat Kılıçdarow rukovodитель, а мен учредитель. Şu DVT-ni. Ýöne biz howpsuzlyk ýagdaýy bolsa, özü howpsuzlygyny goramak üçin bunu aýdamzak, ýöne gerekli edaralar, halkara edaralary halk ýazanda şu hatlarda biz öz danylarymyz, registrasiýalarymyzy ýazýas. Bu arada. Indi şu taýda aýdýarlar meni liderlikden aýyrdylar diýip. Ýok, bu zatlar öňünden men aýdýan. Liderlik men bolasym gelmedi. Murat Kılıçdarow Amerika gidende şu taýda o taýda düýüjü bilen özü lider diýip saýlan soň on bir derece duşma üçin bärde biz DVT-de iglan etdik. Murat Kılıçdarow lider saýladyk diýip. Muny siz hem men YouTube nemämde serede otursaňyz taparsınız. Men çykyşlarymda. Bärde ýene bir gez aýdýan. Murat Kılıçdarow özümüz saýladyk liderlik. Meni liderlikden hiç kim aýyrmady. Men lider diýip öňden biz aýdamak men özüm. Kawakda çykyn gurnanlary diýen, kawakda liderleriň lider diýen, ýöne liderleriň lider diýipdim. Liderleriň biri diýen sebäp şu döwürde şu taktikany oýladyk. Şu taktikany oýladyk da. Indi näme diýen men? Şu neme boýunça. Meni Murat Kılıçdarow, Gurbanov bärde hiç hili kemsetmedi. Men öz hak hukuklarym boýunça. DVT-de. DVT-de şöyle ikimiz alyp barýas bu siýasaty bileje diýende hemmemiz ýeke Murat Kılıçdarow däl, ýeke men işimde
Bu tayda admirlarına işiken. Bir topar iş admirlarım etti. Yönü biz ağzıvir, cevisleşip baran son, şu iş amalı aşırdı. Şu devlete bir yılın içinde, şu lideruşip hareketin örüldü. Yalan olsanız özünüz aydarsınız yalan deyip, çın olsa çın deyip özünüz buna baka vermeli. Yönü men öz pikirimi aydı otayım. Şu taydı. Bolun vakalardı. Ondan sonra käbirler aydı, sizin devlete önkü devlete değil, önkü devletten kolektiviyle gitti. Misal Maryam getireli. Maryam bar çattı, yön önküyalı aktif hareket eden ak, seve olum yağda değil, olum yağda, her adımım yağda yere. Ahmet'im yağdayı şöyle, olum maşkalı sürümeli, olum şeyler demeli. Vakti var olsa, şu geli dinliye zar ediyor. Yönü bir ayrı, tiyin şotaydın öykü kiyini diyen zat yok. Men şon zatı var beyan edin hemmenizi. On son berde yeni tezden ma soru urutla şu Murat Kurbanov şu gengeşe siz çıkmazlığını ses verdim vermedim. Men yeni vergiz qaytala otayım. On ses vermedi bu zatlar boyunca. Murat Kurbanov o tayda vapşe havarım yok bu zatlar var. Sebebi biz büyüdük gepleştik da. Men özüm gideyim bu zat şoň üçin bu soruqlar o tayda qaldıram oturmadı. Yönü şu başkaça giden son şu sözleri şöyle deyip nemedip oturduğum son çıkma press release etme olur mecbur oldu. Sebebi şu gıyıvattan geçmelidir. Indi Türkmenistanlılar sonqı vaqtlar näme diyen? Sonqı vaqtlar men barada bir topar Murat Kılıçdaroğlu jalıbı geleli men barada. Siz adamlar bir zada düşünmeli. Men Murat Kılıçdaroğlu'nun elinde işlemek. Men Murat Kılıçdaroğlu'nun yoldaşı şu hareket oyuncu. Men öz dünya serediyen yüzlerim var. Näme diyecek olsun men deyip bilyen. Birini qarap bilyen. Şunu demokrat edin. Şoň üçin siz özüňizi azar galyp oturmaň, yamallap oňa çıkmaň. Yöne sizin şöyle nemedin häsiýetleriniz bilip men şu taýda hemmäňizi aýdyp otyryň. Men düşünün şu devletin izi girderligi üçin men böwet bolmajak bolup häzir hemmäňize beýan edýän men birazjyk bir gyra çekiljek. Çekiljek diýende men çatda da oturan gün güneş çıkış eden yöne men öz hususi işlerim için bir topar vakt gerek bolup otyr. Sebebi käbirleri meni ayıpladı, men dayzam arkasında yaşap otyryn, şoň nemelerini, aýlygyny, günlügini. Men şonu bara hakiki etjek bolup häzir kaziýete çekdim, hökümeti berdi. Şo bolsun diýip. Hakikim şu dayzam şu taýda 2 ýyldan bäri legalizat etip bilemem, şonu etmek. Şoň üçin men bara bir topar wagtym şu suwdalar. Ondan başga men saglyma seretmeli. Niýerini çitetmeli däl. Şoň üçin hemmäňizi aýdyp otyryn. Şu günden bäri devlete lider Murat Kurbanov o taýda adminler var. Aýyň ahyrynda umydım bar Murat Kurbanov atçot berjegini sebebi o men näme üçin arkaýyn gidip bilen men sebebi finans ýagdaýyna men hiç gaçan boýnum işim däldi men. Men bu taýda iş ýerde elim ýok, zadym ýok. Men bu taýda arasy şoň üçin Murat Kılıçdaroğlu hemme zady özü jogap berer, atçot berer hemmäňize. Ýöne şu taýda hemmäňize aýdýan, biziň aramyz tekiz, biziň aramyzda öýke kine ýok, dawa jenjel ýok. Şo zatlardan daş dursyz. Şoň üçin hemmäňize sag bolun. Men erteki çıkışımda uşu halkyň oğlu diýip çykmam mümkin, devletiň agzasy, ýöneki agzasy çykmam diýip bilýän şeýle. Diýip bilmem çykaryn diýip otyryn. Sag bolun, sag oturun hemmäňize. Erteki duşumyza çelle.